Salowmaleýkim eziz watandaşlar gowmy oňatmy ýagdaýlaryňyz ine biz şu wagt şol döwlet watandaşymyzy hastana getirdik yklym hastana biraz indi üstüne ýetenok Sizden uly haýyşt ýene biraz kömek etmegiňizi haýyşt edip soraýan watandaşlar. Häzir operasiýa bolmaly. Operasiýada şu 7,5 müň toplam 7,5 müň lira diýdi. Häzirem sizden kömegiňiziň gelen mukdary 5000 boldy. Watandaşlar Uly haýyşt eger kömek edip bilýän bolsaňyz uly kömek sag boluň watandaşlar.